Näme üçin adamlar dürli tezlikde garraýarlar? Şoňky temamyz şo hakynda. İkisem 40 ýaşynda, ýöne bire 55 ýaşynda meňzeýär, biri bolsa 25 ýaşynda meňzeýär. Bu näme sebäpden bolýar? Bu diýmek siziň ýaşyňyz siziň doglan seneňize bagly däldigini. Ol siziň öýjüňizdäki telomerlaň uzunlygyna bagly. Ilki bilen gelin telomeryň nämedigini düşünelim. Telomer biziň umuman biziň bedenimiz öýjüklerden ibarat. Öýjüň içinde ýadra bar. Ýadraň içinde DNK bar. DNK'ň içinde chromosoma bar. Ana şo chromosomalaryň ucunda, her ucunda telomer bar. Biziň organizmimiziň öýjügi biziň ýaşaýşymyzyň bütün dowamyny bölünip durýar. Bölünende şol telomerler ucundaky telomer her separ deperlenýände gysgalýar. Öýjükleň bölünmek sany çäkli bolan üçin öýjükler bölünip ýa-ni telomeram deperlenip gysgalyp ahyrynda kiçik bolup galan soň öýjük eýen bölünýär. Bu ýagdaýda biziň saçymyza ak düşýär, ýygyrtlar çykýar, immunitetimiz desele umuman garrap başlaýar. Telomerlaň uzunlygyna jogap berýän esasy faktor hem biziň stresimiz. Biz näçe köp stres baştan geçirsek, biziň telomerlaryň uzunlygy keltelýär. Şoň üçin çalt garraýar. Adamyň diýär, käbir aýallara diýerler, sen ýaş görünýäň-de, ýollaşym gowy seretdi-de, sen şo oýnamana de. Biz näçe köp stres geçirsek, şonça telomerlarymyz gysgalýar we biziň ýüzümize ýygyrt çykýar, saçymyz agarýar, umuman garraýar. Aýten pozitiwny müşleýände bolsaň, pozitiv seretsen, gülyp seretsen hemmede stres muňa täsir edip bilenok. Şoň üçin ýaş görünjek bolsaňyz, ilki bilen özüňizi söýüň, nerwlaryňyzy aýaň we gaharlanmajak boluň. Gaharlanmak barada gyzyklanýan bolsaňyz aşagda kommentariýada ýazyň. Nädip gaharlanmaly, nähili gahardan özüňi saklamaly diýen aýratyn bir video düşürip berjek. Gyzykly videolarda görüşýänçe hoş sag bolun.